Geçen hepde Ýewropa taryhynyň iň uly skandalarynyň biri bilen ýüzbeýüz boldy. Ýewropa parlamentiniň 14-nji wize-prezidentlerinden biri bolan Eva Kaili Katardan futbol çempionaty babatda para alandygy sebäpli sud edilip tutsok edildi. Kaili bilen bilelikde 4 adam hem şol korrupsiýon işe baş goşandygy öňe sürilip olar hem tutsok edildi. Ýewropa parlament bu ýagdaýy demokratiýa garşy hüjüm hökmünde el aldy. Para alandyklary öňe sürülen şahslaryň öýünden nagyt görnüşde uly mukdarda ýewro banknotlar çykdy. Katar insan haklary boýunça iň pes derece görülýän ýurtlaryň arasynda gelýär. Esasana migrant işçileri hiççilik hak tanalmaýanlygy bilinen Katarda ýylda ortaça 6500 migrant işçiniň iş ýerinde ölýändigi aýdylýar. Katara daşyndan gelen işçiler ösmedik, garyp ýurtlardan bolup Katar tarapyndan gul derejesinde görülýär. Hatta Kataryň yerli halkyndan uzakda aýratyn tutulýar. Metrolarda hem migrantlar üçin niýetlenen aýratyn wagonlar hereket edýär. Şu ýylyň maý aýynda Türkmenistanyň watandaşy bolan Tagtawazarly Döwran Anyshow iş ýerinde ýokarky gatdan düşüp öldi. Anyshow Doha şäheriniň mesleği mirgonamçylygynda toprağa berildi. Anyshow jogapkärsiz Kataryň iş düzgünsizligine gurban gitdi. Şuňa meňzeş müňlerçe wakanyň bolýanlygy sebäpli Katar insan haklarynda bilgeçliğin gowulaşdyrma gitmeýänligi sebäpli dünýä insan haklar guramalary tarapyndan tankyd edilip gelinýär. Eva Kaili bolsa Katara futbol çempionatyny bermek boýunça uly aklamalar geçirdi. Katar insan haklary boýunça iň öňde barýan ýurt hökümünde Ýewropa parlamentde arkasyny tutdy. Soň ýüze çykan suwtnamalar bilen bilelikde Kaili'nin Katardan para alandygy ortağa çykdy. Kaili'nin Kataryň arkasynda durup oňa futbol çempionatyny geçirmek üçin gerekli kömek etmeýiniň arkasynda korrupsiýa gizlenýän ekeni.